76-njy jelese Tefsiri Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimiz başlamazdan öňünçä şu älem jahanda bolup duran Amerikan ody Kän etiraz etýärler bilýäňmi? Bir ýurt ot alyp dur, siz ne hoş bolýaňyz diýýärler. Bir ýurt ot alyp dur, şoň ot almaklygyna hoş bolýamyzyň illeti näme? Şoň şolar yslamymyza, dinimize duşman. Ýehud diýip duran zadyň, Ysraýyl diýip duran zadyň bir gal'eýi, bir deje, bir mekany Nizami Amrika. Özüne gezek galsa, aňyrda zat ýok. Arkasyny şol ýehuda nesara, şo nesarak bereli olar. Ozal bi Kuranda-da muň mysaly bar, ýok zat däl. Sure-i Rumda Gulibetir Rum fi ednel ardy we hum min ba'di galebihim seýeglibun fi bid'i sinin. Iran bilen Rum bir wagt urşup Gulibetir Rum diýýär Allah Tagala. Rumylar maglup boldular, basyldylar diýýär. Fi ednel ardy we hum min ba'di galebihim ine kem az wagtdan basyldan soňra seýeglibun ýeňjekler diýipdir. Fi bid'i sinin näçe ýylda diýipdir. Onsoň Lillahil emru min kablu we min ba'd we ýewme izin şol günüki rumylar iranylar şo zamanda basypdyrlar Ýefrahul mu'minun musulmanlar hoş boljak diýýär-de. Indi hoş bolýarlar. Näme hoş bolýar? Bi nasrillah. Allah Tagalanyň eden mededine, kömegine. Şo zamanda rumylar her näme etseň-de ähli kitap. Pygamberler kabul etýärler demişdik. Mesih aleýhisselam, Musa aleýhisselam pygamberler kabul etýär demişdik. Ol mejus ateşperestlerden ola bemeratip bize ýakynrak ýagny. Onsoň şol günde jeň bolupdyr, kän iranlydan öldüripdirler-de. Sen hesap et, nagat adam öldürilipdir, nagat zenana dul galypdyr, nagat oglan-uşak ýetim galypdyr. Şol gün Allatagala näme diýýär? Ýefrahul mu'minun binasrillah. Allanyň eden mededine hoş bolýarlar diýýär-de. Näme medet? Hudaý Tagala ähli kitaby mejusilere hiç bir pygamber kabul etmeýär diýen ýaly, şolaryň mukabylynda Allatagala şolary üstün çykarypdyr. E şu günki bizem Amerikanyň içinde ýetim bardyr, garyp bardyr, gasyr bardyr, olaň bu ne oda ýananyna hoş, ne öýüniň ot alanyna hoş, ne olaň aýagynyň aşagynda bir tiken geçenine hoş. Belki şo zalym patyşa, kafir patyşa kömekçileri bilen ýehuda arka çykyp, musulmanlaň ganyny döküp dur, Rabbymyz Allah teberek we taala bir leşger iberdi, Ol erkek ot şolary basyp dur, ýeňip dur, başagaýladyp dur, biz şoňa hoşla ýani. Biz başga bir bir ynsanyň ýogsam biz ynjyýanyna hoş däl ýani. Onsoň şoňa doga etmeli bilýäňmi? Sen doga edeliň ki Allah tebarek we taala yslamy üstün çykarsyn. Men öz ýaşaýşymda üç umydym bar. Men külli zendigimde Allah tagala maňa towfyk berdi şu diniň bereketine men dünýeden diýen maňa arzuw ýok dogrusy. Ogul agtyk bar, gyz agtyk bar. At abraý diýseň bar, dige Hudaý tagala muň ýüregine kanaat diýip beripdir aga men razy gaty zendigiden. Ýöne özüm zendigimde üç däne arzuw ýüregimde bar. Birä şi yslamyň bir yzzatyny görsek dagy bilýäňmi. Şu yslam bar din yslam beter gawy zat abi. Ýöne bir şertike ýörütýänler gawy bolsa. Omar Sani diýýär, Omar ben Abdülaziz rahmetullahi aleý 99-njy ýyl halyfa bolýar. Hulafaýy Erbaa bar, dört däne halyfamyz. Siddigu, Farugu, Zinnureýnu, Hazreti Ali razyýallahu anhum, bularyň külli hylafaty 30 ýyl. 99-a çenli näçe ýyl bar? Many 100 diýdi sen indi. 70 ýyl, 68 ýyldan arada soňra ýuwaş-ýuwaş bozulyp ugraýar. Allah Tagala bilen pygamberimiziň aýtýan hökümeti bolmaýar. Ta ki Hazreti Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleýh halyfa bolýar, näçe aý hylafat edipdir? 30 aý, ýagny 2 ýyl 6 aý. Şu yslamy hakykyny orta getiripdir-da. Onsoň şonda şoň bereketinde näme bolýar bilýäňmi? Zekat almana adam tapylanok. 30 aýyň içinde. Şejere millet baýypdyr. Kyýamanlar-da gygyrýar diýýär, öýlenjek bolsa gelsin, öý saljak bolsa gelsin. Palan etjek bolsa gelsin, bergili bolsa gelsin, ýene bir zat bolsa gelsin. Asyl gelýän adam ýok diýýär. Hatda ki daglara, dümenlere gyşyň günlerinde däne seperden çykdy. Heýwanlar zatlar bar ýa aç galamaz diýip. Şudur ýaly etjek bolýanym yslam eger dogry suratynda ýöredilse beter gowy zatdyr ýaly. Beter gowy zat. Şu wagt ýeriň ýüzünde Hudaý Taala nagat mal goýupdyr. Nagat mülk goýupdyr. Nagat nygmat goýupdyr. Bawer etçi, ýüregi kirli adamlar ortadan aýrylsa, bahyl adamlar ortadan aýrylsa, mutekepbir adamlar ortadan aýrylsa, biz bolmaly diýip duran adamlar ortadan aýrylsa bar ahy. Biziň her gaýsymyz üçin paýlasa bar, biziň geljek bar ahy, on neslimizde boljak dünýäň maly. Iýip-içmekde dursun, diýýär. Pygamber Hudaý näme diýýär? Baýly fakat zekadyny berasyn diýipdir. Baýlyk alyp zekadyny berse, garyp galmar diýýär Pygamber Hudaýa. Ol indi nefil sadakaly dursun, o keffaraly dursun, o nezirli dursun, bilýäňmi? O haýryýeli dursun, fakat şi, ýagny farz, wajyp zekadyňy berseň, bilýäňmi? Şeýle bir yslam bir gawy zat ýagny. Ýöne umyt bar Hudaý Taala bize şi, ýagny meň umyt arzuwym şu, yslamyň bir yzzatyny görsek-dä, bilýäňmi? Hakyky bir yslam orta gelip bütin dünýä yslamyň adly bilen edalaty bilen ýöredilse onda şoňa doga etmeli. Elimizden gelýän doga etmeli. O bir arzuwymda şeý Hudaý sen menden gowy diniň işini alsyn diýýän. O soňky arzuwymda şeý imanly gideýin inşallah. Bäş wagt dünýede näme? Ahyr ölüm geljek bilýän. Onça falany ölüpdir, falany ölüpdir, falan biziň biziň başymyza geljek-de. Hezreti Ezraýyl aleyhisselam gelende, Esselamu aleýkum diýip gelse boldy-da. Didar gaýyp, ajal gaýyp diýýär bilýäňmi? Men şu wagt hyýabanyň ugrundan barýan-da, birden bir soň bolup öňden çykyp, O, falany, gujaklap barýan, sen näme işleýäň bu taýda? Äýnen şo baryp Hezreti Ezraýyl aleyhisselam diýip geljek. Öýle işiňde, öz meşgul, hiç zat habaryň ýok. Birden eý, waý, geldi-le, bäşi perişde bolup, ýa rahmet perişde, ýa azap perişde bilýäňmi? Otam inşallah doga etmeli. Bi musulmançylykda-da bolup duran ýagdaýlaň hakynda-da biziň iňki azy ýürekden şoňa gynanyp doga etmeli. Ýürekden gynanç aýrylmajak bolsa öňki sesde aýtdym bileň azyndan güne iki däne wideo görmeli biz. Gazlaň halatlaryndan musulmanlaň halatlaryndan ufak okaýaňda bolmaýada gören göz jör tatar eşden gulaga diýe görmeli şony şoň aglap duranjyklaryny o gün ha bir islanjak oglanjyk Onam ola şiri hoşk ýaň süýt ýok diýdi bärik süýt bermäne. Oňam ol bärki boşja häkini oklapdyrlar ýöne. Bäri aglaýarlar şular. Şolaň güni şo. Emma elhamdülillah Hudaý Taala towfyk beripdir, ýüki belli diýip oklapdyr. Biziň içimizde o ýük ýüklense bizden o ýük göteren ýok ki. Olar teýýarlyk görüpdirler oňa. O ýeriň aşagynda bar, ahyry şo bir ýyl bäri urşup ýatyrlar, nirdeligi belli däl. Teýýarlyk görüpdirler. Äjip bir kuwwaty iman bar şolarda bilýäňmi? O külli dünýäni sandyratdylar bilýäňmi? Yslam her wagtda öňe gelipdir, pişreft edipdir, gan bilen bolupdyr, jan bilen bolupdyr. Kän fedakarylar bolýar, şo fedakarylaryň yzynda näme bar? Allataň nusraty bar, mededi bar. Gazze özi şojagaz bir palança kilometrde bolsa, bilýäňmi? Külli dünýäni sarsdy-da. Arap ýurtlaryň patyşalarynyň nemeligini belli etdi. Nagadar kafyrlar musulman bolýar bilýäňmi? Indi bu wagtda şeý ýaňky şu wagtda düýn öten agşam eşitdim dämi ol bir gawy bir boksörlaň biri bar. Eger sen ýeke boks gurmaklyk şer'en dogry däl. Ýöne gawy boksörlaň biri öýi şu Hollywoodda hemme öýle ýanypdyr aga şuly galyp. Jan Sina. Haw. Näme şo? Ha Musa aleyhisselama derýa ýarylypdyr. Bilmeýän bar. Pygamber aleyhisselam barmakdan suw akypdyr. Aý bölünipdir. Indi mojize, mojize diýerler şi, aklyňa ters bir zatdy mojize diýerleri. Akyldan göňde bir zat. Şeýle suw akyp dur, beýleden akdy diýýär Hudaý Taala. Mojize diýerler şo. Indi şu wagt Hudaý Tagalaň şu göze kök eden bir ulakan bir mojizesi ulakan bir keramaty bütin ýanygyny şu ýananak. Näme ýananak? Çünki musulmanmyşdyk. Hakyky musulmanmyşdyk ýani. Ol 204-nji ýylda Saldo Hezar Çar. O Sonamyň häkisinde näme boldy? Şu taýda bir metjit bütin ýurt dargagly sop-som bolup birden metjit dur. Şonuň üçin, şoň üçin-de jemaat tebligy ele barmyşdyk. Şu jemaat tebligy-da şu Türkmensähra-da geldi şoň üçin däkile. Özleri gürrüň berdi, men-ä görübilmedim olary. Oň adyny Şeýh Sonami dakypdyrlar. Sonami ahun. Biz diýýär, içerde otydyk diýýär. Şeýdi, ol eşidenlerini eşitdim men. Içerde otyr, gürrüň berip otyr. Oň öwçek geçdi diýipdirler ki, gapy-gapy aýlanypdyrlar, geliň metjide, musulman diýýärler-de. Şo taýdaky adamlar musulman diýýär. Metjit bar-da näme, şo taýda musulman bolsa metjit näme işdi? Ol kafirlik taýda geçdi, güzara gelýär, ýene bir zat diýýär, ondan aýra, şo ýurt şo zat musulmanyňky diýýär, Endoneziýa-da. Endoneziýa ýeriň ýüzünde bir ýerde metjit kän, gümänim şo taýda kän bolsa gerek. Ohamda inňän ýakda diýýär. Aý diýýär, çeksene, barybir biz bararys, ýene bir zat ederis. O aýdamda gulak asmady, ýöne birje diýýär, şo metjidiň azançysy bize kömekçi bolup diýýär, aýlandy diýýär-de, gapy-gapy diýýär. Onam içerde otyrdyk diýýär. Biri gatydan gapyny kakýar. Sonamy, Sonamy. Men onda-da biri gelapdyr-ow diýdim diýýär men. Bir adam geldi maňa Sonamy diýýär. Daşyna çykdyk diýýär, hiç zat ýok diýýär. Hemme zat söwüp alyp gitdirdi. Hudaý Tagalanyň gudraty şu. Indi şo şu molhetli bar, samsyk. Indi bir adam Allah Tagala aklyny almasyn. Hiç bir akylly adam kabul etmeýär. Ýeriň ýüzünde bir zat bejerilsin, hotby-hot. Hiç akylly adam şony kabul etmeýär-de. Ýeriň ýüzünde bir zat bejersin, özi hotdy-hot şuny döresin. Şu molhetler ýagny nägadar nadan bolmaly, şu gudratlary görüp, şu Ýaradany ki, bula niruýy berter diýýärler oňa. Allah Tagala hemme zatdan gögüňde, hemme zat aýlap duran şo. We huwallahu fis-semawati we fil-ard. Asman ýerde hemme gudrat şoňky. Wujudyň aýlap duran şo şoňa, şoňa ynanman sen nämä ynanjak-a? Şoňa ynanman sen nämä ynanjak? Onda misal doga edeýliň, gazaňsyn doga edeýliň, kafirleň hidaýatyny alsyn doga edeýliň, nabut bolmasyn doga edeýliň. Haçan ýa-da laýyk hidaýat bolmasa, biz pygamberlerden goýaňda däl. Nuh aleýhissalam 950 ýyl pygamberçilik etdi, kabul eden hakda. Ahyr elin galdyryp doga etdi. Ýa Rabbi, la tezer alel ardi minel kafirine deýýara diýip. Ýeriň ýüzünde bir jom bende goýmapdy, goýma diýipdir, ýa Rabbi Allah diýipdir. Musa aleýhissalam näme sabyr etýär? Ýa, Hudaý tarapdan çekirtge o tarapdan gelýär, bitbiri o tarapdan gelýär, gan o tarapdan gelýär, ýene bir zat o tarapdan gelýär. Kabul eden hakda. Am ahyr ýa Rabbi Allah Rabbena inneke ateýte Firaun ýa Rabbi Allah sen şu Firauna we melahu şoň ýa kömekçilerine, serdarlaryna zinete we amwalen fil haýatid dunýa ýa Rabbi Allah sen şu zinet, amwal, mal berildi ýa Rabbi Allah şulara. Liyudillu an ibadik. Liýudillu ibad, ýagny sen berdiň şükretsin diýip, bula külüň gomrah edip durly adamlary dünýäniň maly bilen. Rabbena inneke ateýte fir'auna we mela'uhu zineten we amwalen fil haýatid dunýa, Rabbena liýudillu ibadek. Bendeleň gomrah etmesini üçin bereňok, bular gomrah edip durly diýip. Näme et ýa Rabbi Allah? Rabbena tmis ala amwalihim, ýa Allah, şularyň mallaryny dargat diýýär. Weşdud ala kulubihim, ýüreklerini gaty et şularyň diýýär. Fela ýu'minu hatta ýarawul azabel elim. Seň hakyky şol feýsal ökünende azabyňy görmeseler ýa Allah, dolanmasyn şolar diýipdirler bilýäňmi? Iman getirsin diýjek diýmesin diýipdirler-de. Ol suwa çümüp barýarka iman getirjek diýeniň peýdasy ýok daň onda. Musa pygamber doga edipdir. Allah Tagalaň duşmanlarynyň hakynda. Nuh pygamber doga edipdir. Biziň pygamberimiz doga edipdir. Aýtjak bolýanym, doga hidaýat edeli kafirler, ýagny eger laýyk hidaýat bolmasa, ýa Allah dünýä ahyratda tut diýip doga edeniň hiç bir aýby ýok. Hop indi baraýly dersimize. 76-njy jelese boldy. Bu gün dersimiz rebaň gürrüňi. Türkmenistanda gollangan persent diýerler-de. Puluň üstüne pul çekmäň gürrüňi. Onsoň Rabbim Allah tebarek we teala Kuranda muny näçe ýerde getirigli, ýöne yzly-yzyn türkmen goşa sepjeň diýýär, şu taýda bir alty däne aýat 275-nji aýatdan ta 280, 81-nji aýata çenli mahsus Allah tebarek we teala şuň hakynda gürrüň açypdyr. Reba şol Pygamber aleyhisselam wagtynda eýni şu biziň aramyzdaky reba persentmişdik, ýagny puluň üstüne pul çekerlermişler-de. Biziň aramyzdaky şu puluň üstüne pul çekerler, eýni şumişdik, başga bir zat dälmişdi. On rowaýatda gelýär, rawy rowaýat etýär, kuntu ahiren bi zamami naqati Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Pygamber haj edip gelipýär, ahyrky hajy, hajjatul weda, Pygamber bir ak düýesine münegli, Nebi aleyhisselam meni düýesiniň diýýär, şu irsmesinden tutupdym diýýär. Fi awsat eýýami teşrik. Gurbanlyk günüň ortasy diýýär. Eýýam teşrik. Başlap gurbanlykdan bir iki gün öňçä bolýar ýalňyş. Adudun nase anhu, adamlara ýol açyň, ýol açyň, ýol açyň diýip aýdardym diýýär. Pygamberimiz düýäň üstünde, o nagat adam bar. Nebi Aleyhisselam şonda diýýär, elan etdi diýýär, Ala, gabatdan gulak asyň, inne inne kulle riben fil jahiliýe mewzuun. Musulmançylyk orta geldi, riba, musulmançylykdan öňçe näme riba bolsa, hemmesi taşlanan, äpberilen, kenara goýlan diýdi. Ala, gabatdan gulak asyň, we innallaha kada, Hudaý Taala hökm edildi, enne awwala riben ýuzau, awwalin riba ki, nagt pul beripdir, şoň üçin pul çekip alýar, 150, 160, Äwwelin riba eke puluň üstüne pul çekip almypda şony men dogry däl kenara goýmaly diýip aýtýan, o näme? Kimiň ribasy? Abbas ibn Abdulmuttalib, ýagny onuň öz agasy bar, şondan başlaýar-da. Baýmyşdy, kän puly barmyşdy, kän adamlara pul beripdir, şoň ribasyny bermeli däldir diýip. Bu nagt sermaýa beripdir hem bilse, o näme? Lekum ruusu amwalikum diýýär. Beren sermaýaňyzy alyp başarýaňyz diýip. Hamana bir milliard ýa 100 million tarap rewa beripdir. Haram boldy min hawa. Ol indi 100 millionyň hamana hem 150 million bilen öwürmeli. O 50 milliony beren adamda bermeliler. Lekum ruus amwalikum haş bereniň sermaýaňy alyp bilýäň. La tazlimuna we la tuzlamun. Beren adamlara zulm etmeliler. Ol berlen adama olar zulm edilmeliler. Aýny şol sermaýany almakdan ejaza bar diýipdir. Ozam bu mesele beter ulakan, ine hem Mufti Şebi rahmetullahi aleyh arka tefsirde şo şu mesele hakynda gürrüň edende 40 sefe da gürrüň edipdir. Mufti Mehmet Şebi Osman rahmetullahi aleyh. Bu da şoň ýazan kitaby Riba az didgahy Islam diýip şoň hakynda aýratyn bir kitap ýazypdyrlar. Ki gürrüň ulakan gürrüň näme diýip Şun akyl bir zat diýýär, akyldan aňyrda başga bir zat bar, şerg. Biziň şerigatymyz akla terse, ýöne nagadar zatlary akyl aňlabilenak. Oýlandyrsala akly, ulamalar düşündirse, hä şeýlemiýä diýýär. Şon şu wagt sen goýun alýaň, satýaň, nesýe, üstüne peýda çekýäň, aýby ýok. Mamla etýärse şu wagt alýaň, nesýe satýaň, alýaň, nesýe satýaň. Halalmy, halal. Osam hop. Alyp satamda halal bolýan bolsa, men şu alan malymdan pul bilen aldym men. Satamda-da men pula satdym şuny. Oňusyna peýda görmeklik halal. O näme diýip men pulumyň üstüne pul çekemde haram bolmaly? Näme haram bolmaly? Zahyr görünip durşy ikisi bir zatda, bilýäňmi? Onuň üçin düşündirjek bolup ulamalar şuň hakynda kitap ýazypdyr. Ikisi bir zat däl. Näpol bir zat däl, o ýerde sadaja gürrüň. Ferezden şu wagt men maňa pul gerek bolýar. Maňa pul gerek bolýar. Ýa saňa pul gerek bolýar. Pul kimde bar? Baýlarda bar. Barýan baý aga maňa 100 million gerek. Üstüne çekmeli bolsa, onda ileriki 150 me. 150 million palança wagt ber. O biri barýar, oňa-da pul gerek. O biri barýar, oňa-da pul gerek. Şo pul gerek adamlar, şo pully adamlara baryp pul alýarlar, üstüne çekip berýär, kim kimiň maly köpelýär, şol pul berýänleň maly köpelýär. Bu ortada bular indi 100 milliona näme etjek, goýun aljak, sygyr aljak, bu näme zerer çekse çekýär, peýda görse görýär, ýöne o zerer görmeýär. Onsoň yzy gerek bolýar diýýär, gidiberýär şeýdip, ol-a zerer görmeýär. O şo peýdasyny bilýär. Çep hesap bolýa, wagtynda berip beren oň üstüne çekýär. Omşy bir mutdat geçenden soňram hotba-hot jamagaň puly, sermaýasy hemmesi şo baýlara garşy gyşarýar diýýär-de. Şolara barýar diýýär. Om näme bolýar, jamaga külli sermaýasy şo baýlaň eline düşýär. Onsoňam ol oturan ýerde oturmaýar, puluny olaň ellerinde. Pomidor oba barada ekilýärmi? Pomidor hem şo satyn alýar. Gymmat şo goýýar soňra. Çertoby-da şo satyn alýar. Sogany-da şo satyn alýar. Eti-de şo satyn alýar. Hemme sermaýa, tijaret hemme şolaň eline geçýär diýýär. Emma eger mamla bolsa näme? Mamla bolma bolsa, perezent hamana meňa hamana pul gerek. Baýaga men diýen barýan men şeýle şeýle goýun aljak maňa pul gerek pul aljak bolsam bally puluň üstüne pul çekmek haram men saňa goýun alyp berjek diýdi. Bolýa bileje gitýän baýaga bilen goýuny saýlap saýlap baýaga ikiňiz alýaňyz. Çyndan mamla etýäňiz-da. Hawa 100 goýun. Oham getirýär öz öýüne ýa külden ondan sawulşýar saňa nesýe satýar. Näçe hamana bir ýyla üstüne hamana 30 çekýär diýýär, 40 çekýär diýýär. Fark etmeýär. Ilatda bir orus 100 litden gyýmat bar. Indi 100 goýun meňki boldum hawa, men 100 goýny öýe getirjek bolsam maşyna ýüklemeli. Maşynda kärger-de gerek. Onsoň ortada muň maşynyň benzini bar, ýagy bar. Letiniň pençer bolmasy bar. Ta öýe gelýänçä palança adam indi işe goşuldy-ha. Jama herekete düşýär-de. Diňe şu wagt goýun alman men saryp dursa. Oňa öýe geldim indi maňa ahyr-da gerek. Oňa-da ahyr bejereli bar. Taşa-da gerek. Kepek-de gerek. Arpa-da gerek. Saman-da gerek. Muşemme-de gerek muňa. Kän zat. Oň şu gezek birje däne mesal şuň üstüne jamaada şu forum destbe-dest, elbe-el mal oýnaýar. Eger ortada mamla bolsa. Şu suratda sermaýeli el-ele aýlanyp bar ahym, sermaýeli bile üýşmeýär, bir taadul ortamýandan saklanýar-da. Emma o suratynda bolanda, o şo ýerde, sen fark etmeýär, sen motor aljak, nagat adam şunda çörek iýýär. Şo suratynda bar ahym, sen arpa bugdaý aljak, nagat adam çörek iýýär. Külli ykdysady jamyga herekete düşýär, eger ortada mamla bolsa. Mamla bolmasa näme etýär? Hemme pulla ahyry şum bir ýerik baryp soňam külli jamany felej etýär diýýär. Ki şu wagt bar jahanda şu görünmän duran zat däl ýani. Pakistanda şu wagt şuny bul wagtda ulamala şuny maslahat berip şuny şeýdeýli şeýdeýli dogrulanýar diýip durdy etmäpdir şular. Şol sermaýadarlar etmekdir. Amerika Pakistanyň gynanyp nezamy yslamy däl-de. Hom ahyr şeýle bolup durdy diýýär ki külli ýaňky sermaýa Pakistanyň üç nefere göre çykdy. Şony herfe herfe gurýar. Näme söz şol edýär. Şo taýdan Allah teberek we taala haram edipdir. Ellezine ye'kulûne'r-ribâ lâ yeqûmûne illâ kemâ yeqûmu'l-lezî yetekhabbetuhu'ş-şeytânu minel-mes. Zalike biennehum kalu innemel beý'u mislur riba we ahallallahu'l beý'a we harramer riba. Femen ja'ehu mew'izatun min rabbihi fenteha felehu ma selefe we emruhu ilallah we men ade fe ulaike ashabun nar hum fiha halidun. Owal terjimeni edip bereýin. Ellezine ol erkek zenanlar dedi ki, Ye'kulune iýerler er-riba ribany, la yekumune ertir kyýamat gün turmalylar görden, illa meger kema yekumul-lezi ol bir adam ýalak turar, yetehabbetuhuş-şeýtanu minel-mes şeýtan onuň küllen hawasyny dargadypdyr ýagny dälidipdir diýen gürrüň. Şu şeýtany şoňa jylly şoňa elle bilen eýni bir dälilän adam ýalak bolup diýýär, görden turjak diýýär. Şo riba iýen adamda, persent iýen adamda. Bu bela näme üçin geldi? Zälike şu ýaňky başyna düşen bela bi ennehum şe sebäpden ki şolar aýtdylar diýýär, ýaňky riba iýen adamlar, persent alýan adamlar näme diýýär? Kalu aýtdylar, innemel beý'u mislur riba. Aluw-satuw eýni riba ýalak diýdi diýýär. Onda-da peýda bar, munda-da peýda bar diýýär. Emma näme diýip? Wa ahallallahul beýha diýip Allah Taala aluw-satuwyny halal etdi. Wa harramar riba ribany haram etdi. Femen ja'ahu her bir adamyka şoňa gelse mew'izatun bir nesihat min Rabbihi öz Rabbyndan ýaňa fenteha yza gaýtsa felehu ma selef şol üçin ma owalky geçendir. Owal näme beripdir, näme bolupdyr gelen geçen geçipdir tamam sermaýany alyp başarýar. We emruhu ilallah, onuň işi-de tabşyryldy Hudaý Tagala, şaýat ýürekden toba eden bolsa etmedik bolsa biz biljekgä. Heminki men toba etdim diýýär bir tarapdan kabul. We men ade her kimiki öwrülse ýamaşadan riba almaklyga, fe ulaike ashabun nar pes şolar jähennemi, hum fiha halidun, kafirlaň hemişe jähennemde bolşy ýalak persent alyp riba alyp geçen adamlar iki şony halal bilip etýärler, hemişeki jähennemde boljak diýipdir Hudaý Tagala. Ady musulman-da bolsa, şu riba alanlygy derek zat derekligi hemişe jähennemi boljak diýipdir Hudaý saklasyn. O imanyň bereketi çykjak diýen gürrüň bar-a. Şol bu günah kebire, günah kebiräň bir telekeligi näme diýýär? Bir adam günah kebire atdy bolsa, ahyrda iman gitýär diýýär. Ýene ulamalar diýipdir, şu ol adam iki riba alýarlar, zahyran aý hawa haramlygyny bilýär kim diýerdi diýýär, ýürekden şoň dogry bilip etýär bular diýýär-de. Ýürekden dogry bilmek näme? Halal haram bilmeklik, ýa haram halal bilmeklik kafyrçylyk. Şo taýdan Hudaý Taala hemişe jähennemi diýipdir diýýär şonda. Indi ştada gürrüň şi her bir günäň eseri bardy jamada. Her bir günäde bir eser bar. Indi külen yslam dinimizde bir zady Hudaý Taala haram edipdir, günä diýipdir, mekruh diýipdir. Şunda zerer bar. Şol meşrubaty alkoli, içgi, zerer bar diýýär. Haram diýipdir, zerer bar. Ýa hamana musigy, org, jaz, gitar, gyjak, dutar, hemmesi. Yslamyň burada gürrüň däl. Şu Google hanymdan-da sorasaň bar-a, musigyň näme zereri bar? Hemmejekini aýtýar. Ýa şonda sakgal. Sakgal goýmak sünneti muakkede. Sakgal syrma näme zereri bar? Bir sorap görse şulardan, gözün any ýüregiň ýarýar diýýär türkmen. Bir zatlar aýdypdyrlar. A sen ýeý, woý bu näme? Her fark etmeýär. Her zat yslamda. Şu adama erkek adam tohum kökedip gezmeli diýýär-a. Şunda adama peýda bar. Set derset peýda bar. Welin kim bilsek, welin kim bilmesin. Her bir zat yslamda şunda Ýagny adama peýda halal diýipdirler, şunda peýda bar, zerer diýsede bar, ahy näme şunda? Adamzada zerer bar, günä diýsede zerer bar, halal diýse şonda sogap bar, ýa peýda bar ýagny. Oň şu taýdan aýtjak bolýanym, Yslamy eger şu ritkadan gözlesek bar, Yslam behterin rahkar zindigi-da. Hulasa bir adam ýaşajak bolsa şu dünýede şoňa bir düzgün-ä gerek. Bir kanun bilen ýaşamaly-da sen. Kanun näme? Kanun Huda Resul Huda. Allah Tagala pygamberiň aýdan kanunyndan gowy kanun ýok. Hemme zat şonda hem tezmin bolgulla. Näme? Gol çekigil aga sen şunda dünýeden dünýäň ahyradyň abatlygy şonda. Hama şo şu bäş wagt namazyň özi bäş wagt etipdirler. Sejde etmedipdirler. Şu alym gelipdir ha o şeýle şeýle ýedi äzaby sejde etseň bilmeýän mignatisler bar zatlar bar tahliýe bolýaň boşanýaň o zamanda. Pygamber şo zaman aýdyp goýupdyr bolmany ybadat etseň jismiňe-de peýdasy bar. Şo suratynda. Haýsy bir zat bolsun, parh etmeýär. Şo mährem namähremiň güni, aýallar ol öýde diý. Biz bil oýda diý. Näme diý? Ola Kuranyň hökmi. 53-nji aýat Sureýe Ahzab barda oky. Wa iza sa'altumuhunna mata'an eý pygamberiň ýaranlary, pygamberiň zenanalaryndan bir zat sorasaňyz, şol öňçek aýat inmäkä şu türkmenler gaçyp berişi ýaly gaçyp beripdirler-de. Nebi aleýhisselam, Hezreti Aýşa, Hezreti Omar gaza otyrlar. Oň Hezreti Omaryň eli Hezreti Aýşa degýär. Adamlaryň eli heleýe degse bir horm bolýar, ýa Resulallah, şu ara hijap etseň-da diýýär. Perde goýsaň-da, ýa Resulallah diýýär. Juda otursak-da diýipdir-de. Nebi aleýhisselam-da Hudaý tarapyndan hokm bermese başaranak. Aýat inýär onsoň. 53-nji aýat Sure Ahzab. Wa iza sa'altumuhunna mata'an eý pygamberiň ýaranlary, pygamberiň zenanlaryndan bir zat sorasaňyz, fes'aluhunna min wara'i hijab pygamber perdäň yzyndan soraň diýip Hudaý. Şu aýat inende pygamber ara perde çekip durdy. Ta kyýamat çenli hokum şu. Näme? Aý beýtip bermeli nädir? Ýüregiň arassa bolsun. Ýüregi ýaradan näme diýýär? Zälikum siziň şeýtmekligiňiz, heleý erkekleriň juda oturmaklygy, atharu li-kulubikum, siz erkekleriň ýüreklerine şu arassa diýipdir. Wa kulubihinne, zenanlaryň ýüreklerine şu arassa diýýär. Men biziň peýdamyz bar, şo zenan seň öňüňde şah-bu-şah otursa, hop seň pikiriň haraplaýar. Aslynda zenana şah-bu-şah oturma dursun baba. Hudaý Taala ses, zenanaň sesi erkek adamy biderek ýola çeker diýipdir. 22-nji sanyň baş şagyny barda oky. 22-nji sanyň baş şagyny. Ýa nisa'an-nebi, eý pygamberiň zenanlary. Indi dykgat et, özi şu aýatlar türkmen sähra inigsiz ha. Şu aýatlar sahabalara inipdir. Heleýlerde jenneti, erkeklerde jenneti. Ikisi de ýüzde-ýüz weli, öwliýa. O ýürek arassa bolsun, bir zat ýürek arassalyk şolarda bar. Iki tarapda dogry welileri inipdir. Öwliýalar inipdir. Ýa nisa'an-nebi eý pygamberiň zenanalary 22-nji paraň 22-nji paraň başagyny oky. Ýa nisa'an-nebi eý pygamberiň zenanalary lestunne lestunne ke ahadin minen nisa siz başga heleýli ýalak däl. Siz Allah bilen pygambere kyýamata imanyňyz bar. In ittakaýtun eger Allahdan gorkýan bolsaňyz fela tahza'ne bil kawl erkekler bilen mulaýym kepleşmäň diýýär. Zenanaň ösende mulaýymlyk bar-da. Belli-belli zenana bolmasa zenanaň ösesi owadan. Fela tahza'ne bil kawl erkekler bilen kepleşeňizde mulaýym kepleşmäň, ýa elini şeýle götewere agzynyň ýoluna goýmaly, ýa ýalygyny dolasyn. Mulaýym kepleseň näme bolýar? Feýetma'allezî fî kalbihi merad ol erkegi ki ýüreginde mezitçilik bar, o seni aýallygyndan tämäkin bolar diýipdir Kuran. Şeýle ko o ýüregine girer diýýär-ow, Hudaý ýaradan Hudaý şeý diýipdi-da. Aý näme aýby bar, näme aýby bar, hawa sen gory bolan çürimşi. Seň namys. Pygamber Hudaý salam bir kepleri aýdypdyr. Asyl agzyňy almaklyk kyn dogrusy. Näme hem gelipdir-de, okyp bereýin-de. Agzalar ýaly kep-de ýöne. Nebi aleyhisselam aýdypdyr ýöne. Hawa, ki Inner riba abwabul bab diýipdir. Riba kän gapylaň gapysy diýipdir. Kän günäleri orta getirjek. Onsoň adnaha iňki bäri başy riba Allahu ekber. Irtiza'u rejuli ma'a ummihi diýipdir. Nauzbillah bir adam öz enesi bilen çökleş bolan ýalak diýipdir pygamberimiz. Şeýle bir telekeşi. Bäri baş riba diýipdir-de. Şeýle diýipdir şu pygamberimiz. Ozal mundan-da teleke bir zat bar diýipdir. We inne arbar riba we a'zamar riba gelýär. Ribaň iň uly Ribaň aňrybaşy ýeteni, persentiň aňrybaşy ýeteni istitalatul mer'i fi ardi ahihil muslim. Öz musulman doganyň abraýynyň hakynda diýýär. Dilini uzadyp başlady. Bir adam biabraý etýär-de. Bir adamyň yzyndan kepläp, töhmet turup, ýene bir gürrüň döredip, näme etýär? Musulmanyň abraýyny has etýär. Ribaň aňrybaşy persentiň aňrybaşy telekesi şo diýipdir Hudaý. Ýöne bigaýry hakyn nahak diýip durýar. Bir wagt bolýa sen özüňe dopulýarlar, özüňe töhmet urýarlar. Sen defa etmek bolýaň, aýtmak bolýaň, diýmek bolýaň, oň aýby ýok. Emma nahak bir adamyň yzyndan keplemek, zat etmek, ýa aýbyny yzarlamak beter najorlaç. Arba riba, ýani ribaň aňry başy diýipdir-de. O beýle bolupdyr, o şeýle bolupdyr, bolsa bolsun. Özüňe degip, il arasynda yrtywaçlyk döredip ber bolmasa, aý, Hudaýa tabşyr, hakyny hak edok-a. Ol, o beýle bolupdyr-eý, o şeýle bolupdyr-a, o falan bolupdyr-a. Biz aýby, aýby yzarlamaklyk-da bilýäň, bir musulmanyň, ýagny abraýyny kast etmeklik şol. Gaty bir teleke zat. Meger ekýäň gaýdanam özüňe degse-de, özüňe at daksa-da seň abraýyň hatar düşse diýip otada keplemeli bolýaň, aýtmaly bolýaň, diýmeli bolýaň, ýa bolsa bedgaty amady kesip ýer, millete dinde ýok zady, ony aýdyp millete tanytmaly bolýar. Ol öz jaýyny içine ilatly zat däl ýöne. Ýene hadysda gelýär, Inner-rejule yusibu miner-riba. Bir adam, nauzubilla, persent alýar, riba alýar. A'zamu indallahi fil hatiýe. Günäsi nägadar ulakan Hudaý Tagalaň ýanynda min sittin we salasine zaniýe diýipdir. 33 tarap zyna eden ýalyk diýipdir. O bir hadysda gelýär, min seb'atin we salasine, 70, 37 sapar zyna eden ýalyk diýipdir. Ýöne şijre bir ulakan bir günä. Onuň Nebi Aleyhisselam özi hakynda gelýär. Şebi Miraçda Allah tebarek we taala pygamberimizi asmanlara alyp gidipdir. Jenneti görkezipdir. Şonda Nebi Aleyhisselam birini görýär ki, akarda. Akaryň içine düşüpdir, beýle şeýle ýüzüp çykjak bolýar. Oňça kenara çykany şo, perişdeler ýaňky agzyna daş berýärler diýýär. Daş berýärler diýýär. Çykaran akyly daş edýär. Men soradym diýýär, bu kim? Ondan şi persent iýen, riba iýen adam şo diýip aýtdy. O pygamberimiz aýtýar, La'anallahu akiler riba. Allah Teala lanet etdi akiler riba. Ribany iýen adam. Bu muwekkili. Şoňa muwekkil bolýar, şaýat bolýar. We şahideyhi, iki däne şaýat de gerek. We katibihi diýip ýazýan diýip. Ýazanda bolýar. Alan adam, beren adam, ýazan adam, iki däne şaýat bolan adam. Pygamber Huda sallam lanet edipdir diýýär. Pygamberimiziň lanaty astyna bir adam girse, şu günä bilen atdy, gitse, toba etmese imansyz gitýär. Al-ahizu wal-mu'ti sawa. Alan-da bir, beren-de bir diýipdir. Aý maňa gerek, meň ehtiýajym bar. Alan-da bir, beren-de bir des-deň diýipdir. Pygamber Pygamber Hudaý taala diýipdir, Innehu seýe'ti alen-nasi zamanun, adamlara bir ýagdaý geler, bir zaman geler, la ýebka fihi ahadun, hiç bir adam galmaz illa akilur riba. Ribany rahat iýerler diýipdir. Femen lem ýe'kulhu iýmän gelenler-de bar-da, oňa oňa oň diýýär, tozany ýeter diýipdir diýýär. Çäresiz bir Adamzadyň emmana siňjek zatlar bar. Oň aňyrda çäre ýok. O biziň elimizde dälýär, bilýäňmi? Tozan şuwagt sen burnuňy siňjek bolanda geliň, siňendäki zat däl. O taýda inşallah bize günä boljak däl diýýär. Onam aýtjak bolýanym, şi şijere ulakan bir günäkärçilik şi. Onuň aýatyna baraýly. Şuň açyklamasyna. Ellezine ol erkek zenanlary ki ye'kulûne riba, ribany iýýärler diýipdir-de. Oň bäzi şoň üstüne gürrüň çykarýanlar aga riba iýýärler diýipdir diýýär Hudaý Tagala. Men derse aljak, persent aljak, jaý aljak, men-ä iýemak diýipdir. Bu-da bir. Şeýtanyň ýoly. Umuman, ine Mowlana Sebäbimden Fetali ýan gapdalynda şuny mowzuk goýdupdyr. Umuman adam işleýär, näme üçin? Iýip-içmeden çürim. Näme? Umumy şonuň üçin işleýär adam. Hom iýmäne sada bolmany bir mury edip Hudaý Taala aýdypdyr diýýär-de. Fark etmeýär, sen her bir suratynda peýdalansaň, şu iýip beren adamyň jümlesinden gelýär. Innellezine ýe'kulûner-riba bişek başlan aýaty ýalňyş okadym. Ellezine ýe'kulûner-riba ol erkek zenany ki riba persent iýenler la ýekumune turmalylar ertir kyýamat gün görden illa meger kema ýekumullezî ýetehabbetuş-şeýtanu minel mes eýni jyn şol adamy däli eden ýalak diýip aýtdyr-da. Şu aýatdan näme belli bolýar diýip Mowlana rahmetullahi aleý, Serbaý rahmetullahi aleý, jyn adamy däli etmekligi bagly diýip. Jyn adamy mesas edip gelip-de şu suratynda aklyň huşuň çaşyrmaklygy bolýan zat diýip. Oňa näme etmeli şu Felak bilen Nasy okyp, Aýatul Kürsini okyp namazdan soňram Hudaýa sygynsaň boljak iş ýok. Ýöne şu form bir bolýan zat. Ertir kyýamat gün lä ýakumuna turmarlar ila ine şon ýalak näme diýip şo eýle bir adam jylly bolýar-a jylly. Jylly bolanda şo külen akyly hüşi üýtgeýär-de şon ýalak däli diýip durjak diýýär-de. Perişdeler şu görden çykmak çykmaka wura wura ýenje ýenje meýdan meşene kiçek edýär. Başga adamlardan şular parhly ýaly. Başga adamlardan şular parhly diýýär. Onsoň ýetehabbetuhu şeýtan haraplapdyr şo şeýtan şonuň hawasyny, akylyny, fikrini zatyny küle üýtgewli minel mesi şol zerer ýetirmekligi bilen da. Onsoň jähennemile şu wagt jähennemde Hudaý saklasyn zefiru we şehik eýni bilanysbet eşegiň gygyrşy ýaly gygyrjak diýýär jähennemile. Külli beden ýanyp dur, göwüs ýanyp dur, hemme külli beden ýanyp dur da adam şonda-da näce gygyrar. Gygyra, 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 bir wagtda jähennemiň sakçysy gelip, Näme diýýäňiz diýjek-dä. Näme diýýäňiz diýjek. Oňa şeýle-şeýle Hudaý talak aýt bizi otdan çykarsyn. Hudaý seni kabul etmez. Soňram bir isleglerine näme diýýärler? Birçe gün bizi öldürersiňiz diýýärler. Kabul edilmeýär. Indi jähennemiň umumy adamlarynyň sesleri gygyranlarynda olaň bir arada perişdeler näme diýýän diýjek-dä. Emma bir reba iýen adamlary bular jähennemiň dälileri diýýär bulara. Bärki adam heýwaý otam ýandy, heýwaý butam ýandy, heýwaý bişdim diýse sen rehmiň inýär gözleýäň ony indi bir ýere bir pars suw goýjak bir zat etjek-dä. Emma däli adam gygyrsa näme edilýär? Daň gardaş mün diýýär, oňa muňa diýip etme men diýýär. Daň bolma diýýär.